O şadiyan aşlayalım. Burada. Ha, repetisiya mi ya? Aynen. Aydın fikirlerine bunu deyip ya. Bir ul yerde konserdim var. Özüm solo solo vallahi. Sebäpden bolany seret süýgü bilen bagly bolýam kady. Her bir etdiýän badyň. Onuň daja bir bakışda döreýän süýgü ananýan bu sebäbi. Bura bir musikda ne bilen. Sen yalansymı? O bilýändir diýipdi ýa. Aydımçılar aydıma ses yazanlarına nervin oynayalar mı? Stüdyoda ursuz ýa. Mesela kamada var ha. Sualım Enrique Iglesias. Tarif edip ver. Kakoy on. Aýdyş oğudun simpatişli adam. Yankı ya üç köşük sesi var özüne seretke. Vap şimdi düşünüyorsunuz. Başka soru olmam diýip ýa. Täze ne dilim hemme dady. Yo, aydı ver. O bir hil valla. Täden.